Assalamu alaykum mehriban adamlar, edil vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytına sizin bilen barymyz önüme çenli adlı gepleşip yarlaşýar. Mehriban adamlar, ene fiýleşiňiz ýaly bugünkü ajaýyp güllüň bir ýerine biz ýurdumyzyň Mary welaýatyna, Mar topraklaryna geldik. Bu ýerde ýerýeti sizin üçin röwşen ayakkabylary sus kärhanasynyň alyp barýan işler dogrusynda, önümçilik dogrusynda bir gepleşige düşürüp size görkezmegi meýilleşdirýär. Şu ajaýyp bir topa mehribanlar bize üstünlük arzu edin we hemmemiz bilelikde başlaýar. Serdar, assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hoş gördük bugün köyüne. Ene mehribanlar biz Röwşen Ayakkabı sus kärhanasyna geldik. Serdar bugün bizi aylar ýörýeti iş ýigizderligi bilen tanıştyrar. Serdar, ilkinji nowatda ayakkap önümçiligini näme zerur, haýsy ädimlerden başlamaly we ýigizderligi nähili? Bir görkezseňiz, düşündirseňiz mümkin bolsa. Başlasyna. Hemmemiz başlaýar, ýöreňiz. Serdar, ýa-ni belleşiňiz ýaly, haçan dizayn, ideýa görnüşde taýýar bolandan, ýani emele gelenden soňra onu bir zat durmuşa geçirmeli. Şonu nähili ýagdaýda iş dowam edilýär. O ýa-ni şu taslama tasdiklanyp taýin bolandan soňra şoň çygymal üçin material taýlanýar. Elbetde şu görýän derleriň ählisi biziň kärhanamyz tarapyndan, ýani maksat der açyk görnüş paýdarlar jemgyýeti tarapyndan taýýarlanylýar şular. Maksat der açyk görnüş paýdarlar jemgyýeti Röwşen husus kärhanasynyň binýadyna bolan sebäpli, ýani şu önürlen derler biziň kärhanamyzda degişli bolmak bilen ähli şu ayakkabı önürmek üçin ähli gerek bolan zatlar öz kärhanamyzda bitýär. Ýani şu görýän derleriň ählisi öz ýurdumyzyň, öz watanymyzyň önümi. Onda siz belleşiňiz ýaly deri öndürmek üçin ýer şahlamalar, onuq şahlamalar, şolaryň elbetde önümçiligini ýola goýmaly, dogrymy? Elbetde ýurdumyzyň gün ortasyna ýerleşýän, ýani ysy şertlerde ýetişýän onuq şahly we ýer şahlamalyň derleri beýleki derlerden has tapawutly berk bolýar. Ayakkap önümçiliginde edil şolar ýaly berk derler ayakkabyň ömrüniň has uzak wagta gitmegine täsir etdi. Ýani kaçdygyny rahat hemde uzak wagt geýdirmegine mümkinçilik beretdi. Demek derler şu ýerde, ýani dizaýner gelýär, oturýar, pikirini jemlenden soňra şu stillere göre, ýani ol aksesuarlar, demirjikler, ähli bagjyklara göre otur täze dizayn, ýani täze köş taýýar edýärdi. Beýleki. Şu ýerde bolup geçýär ädimler düşünüp. Indi derleňem üstünlik görnüş bar. Indi onuq şahlamalyň derler başlaýdy, biram ýer şahlamalyň derler bar. Bularym üstünlik renkde, gyzyl, sary, goňur, gara tapady ýok. Öz Italiýanyň, Germaniýanyň döwrap tehnologiýalarynyň esasynda şulara preslanyp renk berilýär, taýýarlandy. Ýa-ni gözüň dokunup dur. Ýani ýer şahlamalar, onuq şahlamalar dediňiz esasan haýsysy? Ine meselem dünýä brend önümçiligine şu wagt biz bilýäs, suwunyň dersi ýa öküzüň dersi, sygaryň dersi ören ýörgürli görnüşdi. Sizde haýsylar bilen? Bizden ýer şahlamalar diýemizde sygyrlanky, öküzlenki esasan şolar köplenilýär, onuq şahlamalar bolanda goýun geçi şolar köplenilýär. Düşündüm, tory. Indi ayakkap önürlenет edil şolar ýaly ayakkabyň daşky ýüzüne ýer şahlamalyň derler ulanylýar, içki ýüzüne onuq şahlamalyň derler ulanylýar. Sebäbi ayakkap, şu ayak giýilen ayakkaba bir öz rahat, hemem ýumşak duýar ýaly. Benim fikrimçe Serdar şu maksatları açık görünüşlü paydarlar jemgyýeti diýdiňiz, şu ýerde öňe diýdiňiz. Indi şu ýerde de alınıp berilen işler dogrusynda tomuşaçylanyp tanışdyrmak üçin aýratynmer video şekilli gepleşik taýýarlamaly mukaddiýat häzirlikçi bolsa prosesiň ýigizderligi boýunça dowam edelim. Başlayalım.
Yunus ne görüşmedi yani? İtalyanın döwrawap teknologiýalarynyň esasında, yani lazeryň üstü bilen kesmek arkaly şu harwy ädin öň ýüzüniň böleginde hakyky derden. Demek tuğulama bu teknikanyň kömegi bilen millimetram hatda nährarlar fiýleşimde ýaşaýar. Bu ýönden ýalňyşlyga ýol bermän. Hem taýyn görnüşde eskiz boýunça berýär-de. Elbetde o şu ayakka belki model taýinlananda şu deriň ýüzünde näçe santimetr ölçegde böleklerin gerekdigi ketgiklen ýaşama urada teknologiýa, ýani İtalyan teknologiýasynyň üstü bilen lazer arkaly kesilip beýlik tapkyrlara geçilýär. Ully keçili bölekler bar da, ayakdagyň ähli ýerine öňü, ýeri, arkasy, gatdaly hemme tarapyna bölekler şutaýdy. O ayakdagyň dizaýnyna ora ütdi. Düşündüm. Ana ýanky diýişmede ýaly birinji ýürüti stile göre dizayn taýýarlanandan soň eskiz bilen geçirilýär. Ondan soň material barlygdan geçip, barlygdan geçen derlere mine şunuň ýaly görnüşde indi kitaplara tarap ýoly düşýär. Indi kitaplar görkede aýlandy. Başlyna. Serdar Tööleme işin gaýnap duran ýerine geldik. Kaýsy bölümde? Elbette ýanky lazer bilen kesilen derlenmek şu bölümde ýygnalýar we ýelmenip indiki tapkyra geçirilýär. Elbette ayakkap taýýarlananda ayakkapyň içki ýüzi bar, hem daşky ýüzi bar. Ayakkapyň ilki içki ýüzünden bölekler jemlenip ýygnalýar, soňra bolsa daşky ýüzündäki bölekler jemlenip ýygnalýar. Bärde esasy ikinçileriniň ustatlygy wazyp bolup durýar. Dogry. Meselem onun esasy bären içe ýumşak bolmaly. Daşan bir hawa şertlerine laýyklykda, meýdan şertlerine laýyklykda berk bolmaly. Esasan harby gullukçylaryň harby ýaşaryny görýärler. Dikiş prosesine bärde tömüş etip berýär. Ondan daşgary ýelimleniş ödem ünsürýän meşruat boly diňe bir derden ibaret bolup bilmeýärdi. Aýdal ayakkap ýok mazurasyň içinde mata bolmaly ýerler emma ýa deri ýumşak derilen gaty deri sinkron görnüşde gelmeli ýerler bar. Şolaryň ählisyny jemlenýän bölüm bolýar da şu. Elbette, olan näme? Ayakkabın dizaynına bagly. Şu aýdanda bir durup hemele gelýär endikiniň dogry. Elbette, Gatowy. Mundan soň bir de näme garaşy? Bundan sonra ýanky ayakkabın jemlenip niklenden taýin görnüşinden sonra ilki hil barlaryndan geçirilýär ayakkap, ondan soň gambarlýar. Onun aşağı dawan bolýardy. Dawan açan oýlaýan. Dawany şu esasy deriniň üst bölegi taýin bolan soň, ondan sonra dawan oýlaýar. Dawan. Onda indiki bölümde dawan bölüm bolýardy dogry. Rýtlaça padoşy bar. Göreli. Rahmanlar, el çeper, erler, gelin gıyıplar göründü, anıta dişyali, ön hakikata ul jogapkärçiligi çekýän, tedavi ähli sansiýetine, milliyetine laýyklıkda dogry goýmaga çalışmaly, ýa-da özümiz barlak görýär. Aha. Şuada elbette ýöne meň işleýişim bilen elbette yarım saata da barjak, bir ýerden wagty Onda da barlap görmek borcumunda var. Umman şeylere kırgalaňly ýagdaýda dowam edýär.
Serdar, bu bölüm barada da tomaşçılarda köp sual döreýänler gurrun berseňiz mümkin bolur. Elbette ýa-ni dikinçilik bölüminde derlerin bölükleri jemlenip, dikilip belli bir şekil alandan soňra, näme görüşmeler şaýda. Öz şeklini alandan soňra dawanlyklar bilen ýa-ni bölük ayakkabıň üst ýüzüni biriktirilýär. Ýa-ni şu bölümde dawanlyklar ayakkabı biriktirilýär. Şimdi sual, dawanlyk nireden gelen şular eksport mi ya bular derde öňýän önümde? Elbette şu elinizde görýän dawanlygyňyz Türkmenistan öz ýurdumyzda biziň kärhanamyz tarapyndan öňdürülýär. Şoň düzüminde arasda kawçukdan ýasalýar dawanlyklar. Yani hiç ýyly ýagdaýda biz muňa periferji kullanýarys. Ýok, hiç ýyly emas, ýok. Bular bu dawanlyklar tapawy, ıssy hawa şertlerine hem de soğuk hawa şertlerine hiç ýyly kızgınlyk ýa-da soğukluk geçiren oklar. Düşündüm. Demek ki derde ölümden bar eken. Şu dawanlygy kileylenmek bölümçe. Yelimlenmedik. Hawa. Onu demek şu görnüşde gelýär, içine ýörete agyrlaýjy, yani agyrlyk daşlary oturdulan bir görnüşini alar ýaly. Ondan soňra da nägerde kıvap gelýän bolsa, şu şeyler ak görnüşde dawanlyk diýär. Ondan soň yelimlenýär. Hawa dawanlyga Kilýär mi diýär mutlaka berde. Bu dawanlykda yenmeýän görnüşde. Yelimlenýär. Bular hem özüniň ayak adamyň ayaklaryna göre razmerler, ölçewler ýitgeýär. Düşündüm. Demek şu ödünün kökenine şeyle görnüşde eğer de yelmez üstüne ondan el bilen işlenýän ya belli bir pres şu batışın kömegi bilen el bilen kley çalýan, soň presni bilen basyp kleylenýär. Ondan soň ýeminlik tapdyra etdi. Ýani öz galybyna salyp ayakkabı belli bir öz şeklini bermek üçin. Düşündüm. Ondan gelin onu şu ajaýyp fırsatda nährwarlar şu aýdylan ähli bölümleri, bolup geçen prosesleri ýeke-ýeke bir tiýinlaryň ýakynlan ondan soňra indiki adımlar bilen dowam edýär. Başdyna
Mehriban watandaşlar, ine bu yerde yörütü kerhananın hünärmenler tarapyndan hil gödөгçiliginiň nähili geçirilişine öňe tamaş etdiňiz. Ýöne biz hem bu günde gepleşik yörütü sizin üçin düşüremezlik sebäpli biz hil gödөгçiligi öz başta geçirmegi makul bildik. Teleşiňe däler kuwatda yörütü isleg boýunça, ýani hasy yörütü buyurma boýunça ýasalan bu harwy ayakkabıları ören ıgtybarly, rahat, çeye ve dugrawap derecede bolup durýar. Bu harwy ayakkab bilen biziň watan goraçylarymyz islenlik wagtda, islenlik pasylla özlerini oňoýly, ıgtybarly we berk duýup bilerler. Edem elbette şu ajaýyp bir tutdy. Ýene bir ýola şeýle dürüdip berilen ajaýyp şertler we mümkinçilikler üçin türkmen telekeçilerine şeýle dugrawap önümleri öndürmäge giň ýollar açylyk üçin halkymyzyň milli lider gahrman arkadamda we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar beýan edýär. Serdar, biz baştan ayak ähli önümçiligi gözümüz bilen gördük, gözlü şaýat bolduk. Şeýle bilen täsirli, gyzykly görüňlerimiz üçin, bir görkezliligimiz üçin sag bolsun aýdýas. Häzir kuwatda showroomda oturup sizden bir halkymyzy, tomuşaçylarymyzy, siziň müşterilerinizi gyzyklandyrýan bir neçe sowallar dogrusynda araly maslahatlaşmak bar, ýani söhbetdeşlik ederiň. Ine bu ýerde bizi gyzyklandyrýan sowallaryň biri önümçilikden daşgary şol bir aýyň dowamyny jemi näçerek önüm önýär. Ýani gördük buyurmalar esasynda da ýurdumyzyň harby gullukçylary ýaly bir näçe aýratyn pudoklar bilen hyzmatdaş bolýan eken. Umumlykda önümçilik kuwatlygy bir aýyň dowamyna näçe san? Indi önümçilik diýenmizde bir günüň dowamyna 300-400 olay ayakkap önürmäne biziň kärhanamyz tarapyndan mümkinçilik bar. Indi bir aýyň dowamyna 10.000-15.000 aralykda önümçilik kuwatymyz bar. Ine bir näçesini bunu özümizden gördük, gözümüz bilen ýanlaryna durup geçdik. Şu fabrikada ulanýan tehnologiýalar esasan niren haýsy döwletlerden gelýär? Indi tehnologiýalar diýenmizde şu önümçilikde esas gerek taplan bir ýerde tehnologiýalar ayakkap öndürmekde öňde barjy ýoklan bir ýan Italiýanyň, Germaniýanyň, Türkiýanyň tehnologiýalaryny ulanýar. Elbetde şu tehnologiýalardan başalyp çykkan hünärmenler hem biziň kärhanamyzda häzir wagtda işleýärler. Demek tutuş Avrupa diýen ýaly esasan sen ýurtlar bilen işleýän tehnologiýalardan peýdalanýan eken. Şu ayakkap önümçiliginiň esasy Italiýa, Türkiýa, şu ösen döwletler şu ayakkap önümçiligini öňde barýarlarda. Dizaynna seredinde miňdeýär, ama hakykatdan şol ugrdoşdygy bildirýär gönden göne. İşgär diýeňizde jem näçe tane işgär rahmet çekdi? Biziň kärhanamyzda 200 olay işgär rahmet çekmek bilen şolaň arasynda elbetde daşary ýokly, ýokda tejribeli hünärmenler hem biziň kärhanamyzda işleýärler. Daşary ýokly hünärmenler, olaryň esasy wezipesi näme bilen baglanşykly? Esasy wezipeleri şu daşary ýurtdan gelýän tehnologiýalary öz ýerleşmede kärdeşlerini öwretmek, şu iş prosesini doly ornaşdyrmak bolup durýar. Dizaynlarda esasan bir ýene tarapy. Şu ayakkap öndürmäke ilki dizayn tasdiklanýar-da şu. Dizayn esas zat bolup durýar sebäbi dizayn tasdiklamak üçin ilki bagdary öwrenmeli, adamlaryň islegini öwrenmeli, adamlar näme ayakkap isleýär. Şol zatlar ilki ara maslahatlaşylandan soňra dizayn tasdiklanýar. Şu dizayn boýunça da işler anyp barýar. Gaty dogry, soňky döwürlerde töwelemi halkymyzyň islegini dollugyny kanaatlandyryp bilýän ýurdumyzyň kärhanalarynyň biri ökünde garalýar, oşan ayakkaplar sus kärhanasyny. Indi ýa-ni belläp geçişimiz ýaly siziň kärhanaňyzda bir neçe ayakkaplar öndürilýär we şol ayakkaplaryň görünüşleri hakynda durup geçetim bolýar. Nähili görünüşleri bar? Elbetde biziň kärhanamyzda, ýani rowşan ayakkaplar harypyşany ayakkapları elbetde zenanlar üçin, erkekler üçin, çağalar üçin, şol sanda ýan görüp geçdiňiz ýürüýte durly pudoklarda zahmet çekkenler üçin, harby gullukçylarymyz üçin ýürüýte ayakkaplaryň döwrawap täze görünüşlerini öndürýär. Elbette erkekler zenandan diýemizde erkekler günnelik giýen, sport bilen meşgullanan giýen, ýani klassik okuw, iş tapar şolar ýaly görnüşlerini öndürýär. Elbette zenandan edir şolar ýaly klassik sport bilen meşgullanan giýen, günnelik giýilýän ayakkaplar çağalar üçin
mektep üçin niyetlenen ayakkabılar bizim kärhanamyzda önümçüligi dowam etdi. Evet, doğru. Indi standartlar doğrusunda, hile doğrusunda elbette bizim tomaşaçılığımı diýen bilýänler, Rowşan ayakkabılar, kärhanasynda dönýän her bir önüm, yani şu brendin önümleri öz berkligi, çydamlylygy we ýokary derejede bilen tapawutlanýar. Ola da sowalam däl, sizin üçin ýöne sowal şeýle, bazarlar doğrusunda. Ýurdumyzyň jemi içerki bazarlarynyň daşgary geljekde haýsy bazarlar gözüňde tutýaňyz haritlamak üçin. Indi häzirki wagtda ýurdumyzyň çäginde 30dan gorak sowda nokatlaryna biziň Rowşan ayakkabılar haritlaşanymyz, kärhanamyz tarapyndan öňürilen ayakkabılar aljylarymyza ýetirilip dur. Şol sanna diňe bir ýurdumyzyň çäginde de häzirki wagtda Russiýa Federasiýasynyň Merkez Aziýa döwletleriniň köp böleklerine biziň Rowşan ayakkabılar haritlaşan ayakkabılarymyz şu satlyga çykaryldy. Indi biziň gelecekde maksadymyz şu öz kärhanamyz tarapyndan öňürilen ayakkabılar hassany Ýewropa döwletlerine, Amerika döwletlerine hassa gerimini güýçlendirip şu taýdaky ýaşaýan adamlar Rowşan ayakkabılar diýenlerine Rowşan ayakkabılaryny bilerýär etmekle maksadymyz. Elbette esasanam şu dünýä ýurtlarynyň bir näçe meşhur bazarlaryna çykanda diňe bir Rowşan ayakkabılar kärhanasy ýa logotipi brendi goýulman, şu ýerde aýratyn bir bizi begendirýän buýsundurýan söz we olam Made in Turkmenistan, ýani Türkmenistanyň öndürilen diýme. Şonuň ýaly biz haritlaşanlaryna dünýäniň bir näçe ýurtlaryna duş gelemizde ören begenýäs, buýsunýas türkmen telekeçileriniň ýeten sepkitleri bilen. Indi Serdar ahyrky sowal size, bugünkü näsillaşymy diýälik, islenligi de meselem şu showrooma getirdiňiz, görkezýäňiz boli bir kisansını öňümde goýjakdym men aslında şu diýip boli islenligi eliň tutanın täze modeli. Hiçili Aşgabatdaky sowda nokatda göremdi okşuny, beýlek vilayatlardaky 30dan gorak diýende bular nämenin alamaty, nämenin nyşany bolýar. Indi showroomda görýän ayakkabılaryň ählisi biziň kärhanamyzda öňürilýär. Indi ýöne her pasl bada, şu paslyň pasla taýynlyk diýip biz öňünden şu ayakkabılar öňürip taýyn etip goýýar. Daş pasl üçin, Owa, elbetde. Indi pasynyň eýem ayakkabılaryň biziň kärhanamyzda oja taýyn öňünden alada edilýär, taýyn edilýär biçüleri, dizaynlary. To'g'rimi? Onda gysgaça biz tomoşaçylarymyza berden bir anons, spoiler beren ýaly bolýar. Şu sinleýän ähli, häzir aýratylykda sinleýän mehriballar şu wagt ähli modelleriniz ýakyn wagtda siziň eliňizde bolar, ha? Siziň kärhananyňyzdan sowga tökülenler. Gowa täzirliklerimiz bolar, nesip bolsa täze modellerimiz bolar, denanlar üçin, erkekler üçin, çağlar üçin hem şolar ýaly. Sabırsızlyk bilen garaşa Serdar mundan meýlegim siziň zähmet çekken sosy kärhananyňyzda Rowşan ayakkabılar sosy kärhanasyna üstünliklerimiz ardy edýär. Ýene toýly ullumyz kän bolsun we halkymyzy şonuň ýaly aýratyn ajaýyp täzelikler bilen bilimden begendirip durun. Sağ olun, ýene bir ýerde görüň bereniz üçin. Köp sağ olun. Ene mehriban adamlar, eziz watandaşlar, bizem şu ajaýyp fursatda bugün gepleşigimizi, önüme çenlatly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Gepleşigimiz siziň göwnüňizden turanlar diýip süýserikden umyt edýär. Ýene-ki günlerde ajaýyp gepleşiklerde Türkmen Portal web saytyna diýdarlaşýança hoş da bolun.